Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň 11-12 fevral aralygynda Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyran sapary türkmen medeniýetine iki ýurdun arasyndaky möhüm meňdeşlikleri ünsü çekmek finanşyklary bilen şöhrelenýär. Ýöne ýurtlaryň arasyndaky iň möhüm meňdeşlikleriň biri bolan monarhiýa arkaly döwleti dolandyryş usuly türkmen mediasynyň teswirlemelerini agdalmady. Finçiler Gurbanuly Berdimuhammedowyň Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyran saparynyň onuň geçen ýyl prezident wezifesinden çekilendigine garamazdan halk maslahatynyň başlygy hökmünde ýurdun siýasatyny möhüm täsir güýjüni saklap galýanlygynyň nowatdaky alamaty bolan aýdýarlar. Döwlet mediasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň türkmen halkynyň milli lideri we halk maslahatynyň başlygy hökmünde Birleşen Arap Emirliklerine resmi sapar amala aşyranyny aýdýar. Saparyň dowamynda Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Muhammad bin Zayed Al Nahyan we beýleki ýokary derejeli döwlet resmileri bilen duşuklary geçirdi. Iki tarap byň hyzmatdaşlygy mundan beýlek puwtalandyrmagy ara alyp maslahatlaşdy. İki ýurdun arasynda birlikde kabul edilen jarnama laýyklykda taraplar Birleşen Arap Emirlikleriniň iri neft gaz kompaniýalarynyň Türkmenistanyň galkynyş gaz käniniň nowatdaky tapgyrlaryny özleşdirmäge işçen gatnaşmaklary babatyna ulalaşyga geldiler. Şol bir wagtda taraplar Türkmen gaz döwlet konserni bilen Abu Dhabi'niň milli neft kompaniýasynyň arasynda energetika ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça özara düşünşmek ähdnamasyna gol çekilmegini goldadylar. Şu wagtda içinde dünýädäki we Türkmenistandaky iň iri gaz känläriniň biri bolan galkynyş gaz känini özleşdirmek işlerine esasan Hytaý kompaniýalary gatnaşýardy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkez Aziýa boýunça synçysy Bruce Panier 14 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda merkez Aziýa ýurtlarynyň Hytaýa bergidar galmalygy üçin soňky wagtlarda Birleşen Arap Emirliklerinden galy berse-de köp san Arap ýurtlarynyň ýakşyny geljekde maýadar çekmäge ymtylýanyny gurrun berdi. The first thing I would say is, of course, that Emirates and more broadly, a lot of the Arab countries are now being viewed by the Central Asian states as possibly the investor of choice for the near future. No one wants to get any more in debt to China. Paniyere göre Berdimuhammedowyň Birleşen Arap Emirliklerine amala aşyran sapary onuň Türkmenistanyň daşary siýasatyna möhüm rol oýnajakdygyny we maliýe meselelerini öz gödäwçiligine saklajakdygyny işaret edýär. The fact that Berdimuhammedow is going, I think, is an indication that, in his new role as the chairman of Gurbanuly Berdimuhammedowyň sapary onuň häzirki wagtda Türkmenistanyň täzeden üýtgedlik gurulan we giň ygtyýarlyklary bolan halk maslahatynyň başlygy hökmünde ýurdun daşary siýasatyny dolandyrýanlygyna işaret edýär. Kimde-kim soňky üýtgeşmeleriň aňladýan mansy bilen gyzyklanýan bolsa, Serdar Berdimuhammedowyň ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedowyň edýän işleri bilen gyzyklanýan bolsa, edilmeniň özüm olar bilen şahsy habarlaşyp görmedim. Ýöne bu sapar daşary siýasat we pul meselelerine gerek gelenini gepleşikleri we aralaşyklary geçirýän jogapkar adamyň Gurbanuly Berdimuhammedowyny görkezýär. This just shows that when it comes to foreign policy and there's money involved, it's Gurbanuly Berdimuhammedow. He's the one that's doing the talking and negotiating. Diýip Panier aýtdy. Türkmenistanyň döwlet mediasy resmi sapar barada habarlaryny we teswirlemelerini gazanlan ulalaşyklaryň detallaryny aralaşman esasy ünsü Gurbanuly Berdimuhammedowyň milli lider hökmünde dawaralandyrylmagyna we iki ýurdun arasyndaky meňdeşlikleri gönükdirdi. Birleşen Arap Emirlikleri neft gorlaryna way, Türkmenistan TV gaz gorlaryna way. Birleşen Arap Emirliklerine siýasatçylyk gösterildi. Türkmenistan awazat siýasatçylyk zorlugy bilen siýasatçylygy ösdürmek boýunça tagalla edýär. Arap dünýäsine düýeleri çöl gämisi diýilýär. Türkmenler düýäni sehra gämisi adlandyrýar. Döwlet medeniýeti Berdimuhammedowyň sözlerini sitirläp araplaryň we türkmenleriň umumy bir asyrly ýörelgesine salgylanýar. Biz geçmişi hormatlap geljege ýol açýarys, pederlerimizi hormatlap nesillere görelde bolýar diýip TDH Berdimuhammedow sitirleýär. Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýyl döwlet dolandyrmakda ýaşlara ýol bermek makul hasaplaýanyny aýdyp prezident wezifesini 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow geçirdi. Türkmenistanda ýanwar aýynda baş kanuny üýtgetmeler we goşmaçylar girilip giň ygtyýarlyklar bolan halk maslahaty, halk häkimetiniň ýokary wekilçilikli idarasy hökmünde gaýtadan esaslandyryldy we Gurbanuly Berdimuhammedow täze gurmanyň başlygy wezifesine belenildi. Birleşen Arap Emirlikleri absolut monarhiýa hasaplanýar. Ýurdun ilkinji prezidenti Zayed bin Sultan Al Nahyan 2004-nji ýylda aradan çykýança ýurdu dolandyrdy. Munyň ýa-da onuň ogly Khalifa bin Zayed bin Sultan Al Nahyan
2004-2022 ýyl aralygynda döwletiň başynda boldy. Geçen ýylyň maýyna Gurbanguly Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirliklerine sapar edip Arap lideriniň ýaz şäheresine gatnaşdy. 2022 ýylyň maýyndan bäri Birleşen Arap Emirlikleriniň öňkü prezidentiň inisi ýurdun 3-nji prezidenti Muhammad bin Zayed Al Nahyan dolandyrýar. Birleşen Arap Emirlikleriniň döwlet dolandyrşyna taýplar möhüm rol oýnaýar. Türkmen mediasynyň tesbirlemelerini iki ýurdun monarxiýa aýratynlyklar babatdaky meňdeşlikleri agdalmaýar. Döwlet medeniýetyne görä Gurbanguly Berdimuhammedow Abu Dabidäki Şeyh Zayed mescidine hem barıp gördü. Türkmen medeniýeti bu mescidiň binagärlik aýratynlyklary barada maglumatlaryň Ahal vilayatynyň Arkadaş şäherine guruljak baş mescidiniň gurulşygyna peýdaly boljakdygyny aýdýar. Gurbanguly Berdimuhammedowyň Birleşen Arap Emirliklerine malaşyran sapary onuň gaýtadan dikeldiren halk maslahatynyň başlygy hökmüne daşary ýurt döwletine eden ilkinji resmi sapary boldy.